Salam mehriban dogonlar, giýçäşi edidilleşler, gadyrdan tomurşuçular, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Timurum geldi. Timur, hoş geldin. Salam dogonlarım. Hoş bulduk. Murat Gurban Fabrazık dynç bereli, teň pikirlerini eşdireli halk köpçülüğüne. Timur Serkerde teň pikiriňe görä. Kim düşman? Diktatorlukmy? Talibanlarmy? Ya şu Türkmenistan'ın tebiği baylıklarına bir behvidi olanlar mı? Ya gözü görünmeyen düşmanlar var mı? Sen pikirin şu temada. Bizim Türkmenlerimizin hemmemizin bir düşmanımız var. Olamasa haramcaq rejim. Şu gün öz vatandaşlarımız hemmesi birik birine badagatman birleşip şol rejim karşısına görüştek. Hemmemizin niyetimiz şol. Şoň üçin birleşmeli, doğun bolup hemmemiz birleşip şol rejim karşısına işlemeli. Harwy hünermen hökümünde şu Talibandan awandyran hopuna nähil baha berýäňiz Türkmenistan üçin? Talibanlar Türkmenistan'a çözmez. Yine şol uç gidip duran yerde mesela hükümet taraftan Talibanlara çözülen vaktinde Talibanlar şol manevra eden vaktinde Türkmenistan tarafı geçip Türkmenistan taraftan ona yaş olan öz terketçilerimiz önüne çıkan vaktları onları atıp gidip yine şöyle manevra öz tarafına geçip gidiyor o. Onun yaday bolup duruyor. Çünkü bu Talibanlar taraftan şeyle uç bolup duran yerde problema näme de olsa problema bolup duruyor. O atyan toplarının, atyan minamyotlarının, zatlardan olardan näde oraya raşot edip sayıp şu bir tarafa atıp dururlar häzirem. Şol ýakyndaky oğlar şol minamyotlar barıp ýarylypdyr, hawa ölen adamlar var. Olar sabarda bizim televizyonimizde kynansak da habar berýär, adamlar ýogalpdyr. Şunu ýaly. Talibanlar Türkmenistan'a çözmez belki. Yönü Tajikistan'a şoralyky hop awanlarypdyr. Hytaýdaky Uygurlaryň arasyna eýem olar aralaşypdyr. Bu sebitde bir uruş tutaşyk bolýar. Eger goňşy ýurtlarda, goňşy döwletlerde uruş tursa, çaknaşyklar başlasa, şoň Türkmenistan'a bir täsiri bolarmy? Türkmenistan'a hawa elbetde täsiri bolar. Säjinde şol Tajikistanlar 1400 kilometr näme serhet bar, näme o tarapdan hawa soň näme bizden 744 kilometr serhetimiz bar Awganistan bilen Özbekistanyň 144 kilometr serheti bar hawa. Türkmenistan häzirem şol taleplerle gepleşip dur. Türkmenistan şol näme rejim gepleşip dur. Türkmenistan şol näme talepleriň komandanlary bilen hawa şol näme bozmalyk barada ine bir harwy hünermen hökümünde meselem diýseler hawa siyasi işlerde Murat Gurbanowyň aýdyşy biz öz gollawymyzy, kömegimizi hödürledik. Geleli Türkmenistan'a gepleşikleri geçireli şu hopun soğulması için halkın beladan beterden gorunmak için bizim aktif rol alaly. Opozisiýany ýurdun içine alın diýip aýtdyk diye. Indi sen bir harwy hünermen hökümünde. Diýseler daşary ýurtda şolar ýalyky işläp görsiň. Daşary ýurt tejribeň bar. Daşary ýurtda şolar ýalyky bilimem aldyň.
döwrewap hemme taktikalary, siyasatlary, harby ösüşleri, zatlary bilýän hawa sen gel Türkmenistana bize kömek etdiýse bir harby bir geňeşçi, maslahatçy hökümünde sen edil şuunky pursatda Türkmenistanda näme derdin harby taýdan? Harby taýdan Türkmenistanda şu gün birinciden şol näme taýýarlyk ederdim täşleri şolary öz harby tälimlerinden owa bilmesi üçin şolary ýetidin awtomatyny olary öwredip avtomattan öğrenip olary şol etjek hereketlerini avtomatizmi diýilýär. Avtomatizma şolary hemme tarapdaýyn şol harbyklaryny öwredip mekanik wadiçileri öwredip hem topçulary aviasiýa pehota hemmesini okuw geçip sapak geçip owa şolary birinjiden şolary taýýarlardım. Hawa soň ikinciden bota şol näme şu ýakyndaky oğlamız var, Paltavka var, Yolatyn şol Taxtabadar, biziň şol Demokratik Awantana ýakyn oğlardaky şol mobilizasiýa 40 ýaşa degen adamyň baryna mobilizasiýa edip, şolaryň baryna ýaragdan söwüş hünerini öwredip, olaram oşordum hawa şeýdip bilelikde öz halkymyz bilen şol territoriýany şol biziň 744 kilometr serhedimizi nisi gorardyk da hawa. Oramada ýagdaýym bar. Ýöne gynansak da bugün biziň soldatlarymyz köpse harby tarapdan köp taýýarlanan däl. Türkmençe geçmän oňa direkt şol näme ýol süpürüp hawa başga işleri meşgul bolýan atmak, ýalman öwrenmek batyryn meşgul gelýän nokta şol hawa. Şol elindäki awtomatlary görüpdirler. Ýakyndakylar şol olaryň zeňlen awtomat. Näme diýilýär şu zeňlen awtomat bolan wagtynda ortasyň içinde şol çasyň hemmesini näme etýärler, şol ýok etýärler, şol çasyň hawa. Şol ças bolmaýar. Komandirlerini aýryp taýýadyp hawa. Şoň üçin bilmedim şol haranda özünden gorkup şol harbylar güýçli bolsa meni şol näme derler diýip hawa şu öz gorkunjuna şoň üçin diýip kiretýände şol näme köp ilm bilim berilen okşa biziň eserlerimizde. Häzirem şol haranda şeytan golyp öz näme etmese şol kömek şol taleplara bilen gepleşmän şol taleplara bu tarapdan adyk tarapdan hemme tarapdan şolara biziň habarymyz bar, hawa geçip dur, şol diňe şolar şoň üçin näme Türkmenistana joluş ýok. Türkmenistan içinde oňalak bir söwüş dinok Türkmenistan içinde. Däjinde özüňiz bilşiňizden pul var ýerde söwüş bar hawa. Olaram üçünçi döwletden pul alyp durur, hawa Türkmenistanyň pul alyp durur hawa. Pul bolmasa onda bir özlerçe bir näme etýär ýürüse biziň habarymyz bar, aňa tarapdan habarymyz bar. Şol iki gruppa giýje atışypda hawa. Şu biz soň aňa tarap Türkmenistanyň sora gelen wagtynda näme boldy diýen wagtynda bärde Türkmenistanyň reisini geçecek boldyr, biz taleplerine sor geçirmedik. Sonra giýje bilen söýüşdik, aýtdyk hawa. Ondan soň biz tarap Türkmenistan tarap şolara barlaman, görmän, hawa anyklaman, hawa olara ýarag berip, pul berip, adyk berip şeýdip şol Türkmenistanyň biziň rejim üstünden taleplara gülüp ýör, şoň üstünden beýleklerim gülüp ýör, üstünden hawa hemmesi şolaryň hemmesi şoýdyp öwrenşen şolar hawa. Hawanlar. Atılmasyz näme Türkmenistan tarapdan ýarag hawa näme belki benzin we solyarka zat geçip dur aňa tarap. Hemme tarapdan talepler häzir Türkmenistan tarapdan üçün edilip dur hawa. Şoň üçin
men pikirim şol diňe öz olanlamagy problema däl, şol öz salatlamady taýarlamak. Problema absolutny ýok. Ýöne şol häzir bize daşardaky ýaşap ýören kadro ofserlere gelin şo bizi Türkmenistana, biziň serhetimizde problema bar, şöyle ýagdaý bolup döräp durdyp aýdan wagtynda soňmasa bir öyle edil demokratik döwlet ýanyp bolup biziň aktivligimizi Türkmenistana goýýarsa, biziň bilen ulalaşsa, goý Murat Gurbanow gelsin beýlekleri bar. Ýöne şol demokratik goýunça bir gepleşip, bir geçirip bir şol bir agyl diýerek etseň, türkmençilik etseň, şol biziň öz güjümiz bilen hiç kime soraman, hiç kimden kömek alman, biziň şol 744 kilometr graniçamyzda oramana ýagdaýymyz bar. %100 oraman ýagdaýymyz bar. Bir kadr aser 30 adam öğretip bilýär. 30 adam bir haýsy 10 adam öğretip bilýär. Şeýdip bir 20-30 tane kadr aser barsa, şol nämäni, şol biziň öz serhedimizi 744 km serhedimiz awan bilen şolary atrap bolup ketip, şolary astreliýot diýip aýtýarlar. Şol hemme toçkalary näme edip, şoldan hiç kim geçmeýän aýsa bolýar. Şu biziň öz awgan graniçamyzdan. Hiç kim sabotaj bolmadýan akawa. Razvedkanyň işletde bolýar. Biziň häzir şol Türkmenistan şu arada şu näme minister po bezopasny aýyrdy, ol biziň hiç daşary häzir biziň işler nok, näme güneşli razvedka bizde absolutny işler nok. Belki bizde önemi yok, bir okuyuplu bilimli adam yok. Hiç işlerine şol aldap Türkmenistan'ı, o tarafa Türkmenistan'ı aldap, ellerinin pulat durur. Ettik deyip hava. Şoň üçin şöyle bir ağzıları gidip bir Türkmençilik bir öyle keletten tayak yani gezmen, aydım aytman, edip atman bir halkını öz ünsüyese de şol bizim öz her iki prezident. Kilesine aylansa, aklına aylansa şol problema, hiç problema bolmaya. Ekonomika problema bolmaya. Bizde güçlü adamlar var, özünün bilen hava. Yine yaşlarımız çıkıp başladı, köprek hava. Olardan paylap alsa bolýar adamlar. Yine olar şol tohum tice şehit torka bilmedim men. Bolar bu kabır normallat. Ya bolar bu kaşıl oňatçylyk hava. Bu gidişden gitse onda ya şol haramda özü açık gitmen olur. Ya da şol öňküsene şol nämäni Türkmenistan, Awgastan, Pakistan şol gaz nämetini işletse şol gaz bilen Awgastanyň halkyny hawa pulbet tursa şunda bolmagy mümkin bir zatlarda şol nämetini bolmasa ulam galmady oň häzir şol näme Türkmenistan näme prezidentiň. Şoň üçin näme için bilen oku. Waýyn tarapdan 0 hawa ekonomik tarapdan 0 hawa. Ödemler kaman imine şoň üçin şunki gepleşiňiz ýana sag bolun şol Murat Gurbanow çağırdyňyz hawa menem çağırdyňyz öz kanalyňyza atyp bergendir ýa. Hawa ulalaşdyk, birleşip barýas ýoşuşdun hawa. Düşünşip barýas. Biziň halkymyzyň aktivistlerimiň biziň problemamyz diňe şol näme birge düşünüşmezlikde we edepsizlikde we ılımsızlıkda, bilimsizlikde hawa problemamyz bar. Hawa egerde häzir şol hemme aktivistler birleşip dogan ýaly bolup hawa birini oldap, birini eýe çykyp hawa birini desteklap hawa. Niýe de bolsa şol dogasyn hawa
10 adam olup toplanışıp, 100 adam olup toplanışıp, hawa tertipli ara gatnaşyk edip, öýlere şeýdip, gruppalar näme döredip, birleşip başlasa, hemme adam bolmajak zat ýok. Hemme taplar, bulam taplar kömek emediler, hemme tarapdan kömek ediler hawa. Adamlar gatlardan garap durur, analiz edip durur. Onda hiç ile hiçat bolmaz. Egerde şol adillik we tertipsizlik bolmasa, onda biz bu rejimi ýeňip bilmez. Egerde adillik, tertiplik bolsa, edep bolsa, birleşik bolsa, birik-birige sögmän, hemme birik-birine gaty görmän, hemmemiz adam, hemmemiz ýalňyşýar. Medeni görüş. Hawa medeni görüşde biz öz aramızda bir ine şu gün men begendiren zat Murat Kurbanow arasy adam. Özüm trener, aikidist, sportsmen, aikidodan menin özüm instruktor o nämeden armiýeski rukopашный boy we näme bankrotyon. Men özüm trener hawa. Şoň üçin Murat Kurbanow soňky çykyşlary göründen turdy. Hawa Batı göründen turdy, soň şeýdipdiň aklyma geldi. Sen bilen gepleşdirmek, hawa şol birleşmek, warada görüňet şeýdip sen bilen şu Murat Kurbanow şeýdip bugün men sebäpkar boldum şu gepleşigine. Gaty saňadan taja bol, Murat Kurbanow sag bolun, öz araňyzda gepleşigine men bolmadym, teknik sebäpli näme internet bolmasaň, nisip bolsa ýene gepleşeriz, ýene şu birleşmegede gaty men begenýän, şeýdip biz özümiz nisip bolsa ýaşlamada görelde bolup, şu öz hereketlerimiz bilen, öz tertipsizligimiz bilen şol ýaşlary ynandyrmaly özümizde şu ýol görkezmeli. Şoň üçin ine biz öz ýaşlarymyň arasynda şeýle gürüň bolýar kabaklar. Ay oňla gepleşme, ol plan diýe. Ay oňla gepleşme, ol plan hawa. Ol belki nämeden hawa. Şeýle zat bolmaly, aramyzda hemmemizden türkmen, hemmemiz bir dogan olup nisip bolsa birleşip şu rejimi ýykmaly. O hereket etmeli, ulam bilim bilen ýykmaly, ýeňmeli, Türkmenistana barmaly. Türkmenistany galdyrmak, harby tarapdan galdyrmak Türkmenistany problema wapşe ýok, hiç problema, hiç harby tarapdan hiçbir problemi ýok galdyrmak Türkmenistany. Özüm bolsa kompaktny, konkretny, professionalny armiýa düretse bolýar. Şol hiç kimin kömek alman öz ýurdumyzy özüň gorap bilmege 100% biziň ýagdaýymyz bar. Ýöne diňe şol bir şu biziň öz aktivlerimiz, opozisionerlerimiz hemmesi birleşip bir edil bir harwada bir zat bar, kim jalna agon diýip, mesela hemme tehnika, artilleriya, aviasiya, pehota, hemmesi bir mişini urýarlar, şonda bösüp ketýär. Şeýdip biziň hemmemiz urjak ýerimiz, biziň problemamyz şol haramda şeytan oluýuş, Berdi Muhammedow, şoň garşyna hemme birlikde hereket etmeli. Birik-birimiziň badak atmaly däl o. Birik-birimize görüplik etmeli däl ýa. Şoň üçin diňe bize saklayanlar şol biz birik-biri düşünüşmezlikde o. Bir adamy bilmän ola agent eken ýa biri özüniň ökterek bolsa ay olam agent eken
ya da bir orak bir söz näme dip gepläp bilýän bolsa ya şoňa görüp hay olam agent eken o hiç bir şol aýtýan geplerin ýyzynda doğru mesela bugün durup bilecek adam yok. Bizim düşmanımız bizim özümüz öyle şu günde şu vakta bizim düşmanımız bizim özümüz o. Rejim. Şol iki aktivist urşan vaktında ya bir opozisyona belik opozisyona urşan vaktında bizim rejim bizim üstümüzde gülüyor. Şoň üçin ol her Aşgabatda ýüze golay adam işläp otyr. O Arabistan'da öğretilen getirilen olanlar var. Türkiye'de öğretilip getirilen olanlar var. Şol näme informasyonu bezopasnýydy da habar nämeleri howpsuzlygy diýip bir näme dip şol 100 adam işläp otyr. Opozisiýanyň etýän hereketini öğrenip analiz edip şunu kimle usturmaly. Döwlet baýhan nimsilen ýadyňa düşýän bolsa arada çıkış ettin şartlığı özünü gepledip profesyonalny berekelasan gaty begendirdik profesyonalny özü gepleşip özüň ýalňyşlaryny özüne aýtdyryp öz etýän işlerini özüne aýtdyryp şuň özüniň biziň halkymyza ilimize bütün dünýä şoň özüniň kimdigini hisat diýmen usluk bilen arasaca adamlara görkezdiň köp salja boldy. Indäme soň kimdigini hemme halk bilýär. Öz narkoman, rejim işläp turan öz narkoman o. Şu adam indi hiç kim oň aýtýan gepine kulagamasanok, diň üstüne gülüp durur. Şoň üçin şuňarak debatlaryň bolup durmaly. Egerde öz aramyzda mesele koy belki opozisiýa bolsun, kim bolsa şo bolsun ýene problema bar bolsa, birbirine badagatman problema bar bolsa şonu şeýdip kanalamyzda, sen kanalynda ya agamyz Murat Kurbanow on kanalynda şol adamlaram alıp öz ýanymyza alıp gepleşip näme problem bolsa şonu şol kanalda öz aramyzda goýup gepleşip agzlyk etmeli öz ötüp barýan akıllı, bilimli şol ýaşlamyda görelde bolup hereket etmeli diýip pikir etýän özüm. Ol benim pikirim. Şoň üçin bugünden bolsa gowy gurrun gidip dur ılımly, bilimli gurrun gidip dur. Murat Kurbanow agamyz bilen teň aranda men köp batla gitmedim men indi şol bizim şol Murat Kurbanow näme diýip men bedizler zaty biz bärde waýen tarapdan olanlary toplap ýydarlap gördük, analiz etdik, çykşygyny gördük. Murat Kurbanow arasy adam. Kim şoňa ýa bir zaty sedat onda maňa adam diýäsin. Men şoňa aýtyp bererim. Haçan bolsa. Şoň üçin öňe ötüren aktivlemede olary silamaly, olara Türkmenistanyň gahrymany edermen diýip sonra watansyr edermen diýip olara näme ýüzlenmeli şeýdip olary hemme tarapdan goldamaly, finans tarapdan finans bolsa geljekde oňa tolup birleşik bolsa akylly, bilimli, ılımly bir birleşik bolan wagtynda finans tarapdan öz aramyzda gepleşip hiç kile olatry şu haramdan garşyny näme söýüşmek üçin ol öz ýaşlamyzy öz aktivlemidi, öz gruppalarymyzy mesela goldamaly, hemme tarapdan, finans tarapdan hemme tarapdan goldamaly. Mesela häzir şol Murat Kurbanow agamyz şol haramdaga gazky suda beren wagtynda $50,000 pul ýetanok şo plan şol näme dip öz ortamyza goýup o köp pulam däl şo pul diňe şol adwokatlara gitýär. Ýa-da sizem näme döwlet inim senem köp satır bilýän, köp informasiýa illäňde dur Bizim beseň bilen ujuda hökümden bäri gitmiş kilýär, hiç bir 10 ýyldan bäri gitmiş kilýär ýekin tanýar senem şeýdip bir finansy bank açyp taýdyp bir zat etjek bolan wagtynda
şeyde pul toplap, isip bolsa azylyryp şol atary 1 2 3 4 diýip şonu hemme atary tertipleşdirip şeyde bu haram rejim üstüne geçip gitmeli. Bir $10 bir koy bir 20 dolardan toplandadan bir näçe adam toplasa 100 000 adam toplasa ummaty bolýar. Şoň üçin şu bizim şol aktivlerimizi hemme tarapdan oldamaly, aktiv bolmaly. O yüzüne görkezmesin. Koy näýine goldap durmaly. Internetden hawa, like'lardan hawa, şol nämede otuzy hemme tarapdan goldap durmaly. Elimizden gelen etmeli hawa. Türkmenistan içinde inim Türkmenistan içinde olturan zatlary analiz edip dur. Meňim öz grupam bar. O grupam içinde hemmesi kadrowy waýenler bar, kadrowy waýenler hawa. Türkmenistandan gaýdan kadrowy waýenler bar hawa. Köpçülik hawa, öz blokan waýenler bar hawa, waýenler bolar hawa. Şol bilen köp zatlary analiz edip dur. Men Awganistan tarapdan Türkmenistan içinde gerek wagtynda men bilemde bir pikir bar şol men öz niýetim şol özüňem bilýän şu zatlary biz harwadan bolarak şol öz beýlik öz sivil öz halkymyz birleşikde bir hereket geçse biz harwadan bolarak olarym bizim olara goşulsak we bileşik hereket etsek ýa men kelemde bir başga bir zat bardy şu harby hereket bardy ýene köp men tanışlarym senem aýtdyň Murad agam aýtdy şol sen kelemde zat bolmaýar harby hereket bolmaýar diýip aýtdy bizim şoň üçin ýine kanun boýunça herekete geçmeli. Şol şoňa men näme etdim men hawa. Oýlan gördüm hawa şol bir variantda olam diňe kanun boýunça hereket etmeli. Hawa şoň üçin nisip bolsa gelecekde kanunlarymyzy öwrenip hawa hem adam bir enesiniň içinde öwrenmek şoň üçin köp zat öwrenmeli, gidip bar ýaky öwrenip gitmeli hawa. Kanunlar öwrenmeli, konstitusiýany okap öwrenmeli hawa. Şoňa alak hawa. Başga soraňyz barmy? Minnetdarlyk bildirýän. Temur Serkerde Ağzı birlik üçün şolary ala diýen Murat Gurbanow bilen hakykatdan hem ýakyndan gowy tanıştyrdyň. Sawol bir-birimizi tanadyk. Köp urda pikirler, duygular Murad agaň öýdäýdi şalam gawat gelýär. Urumyz bir häzir bir maksat we halky halat etmeli, halky gollamaly. Etýän hereket wa, muňa Murad agaň etýän hereket wa inji, muňa aikido. Men şoň öz çıkışlarymda da aýtdym Murad aga şol istina hakykatyn tarapynda bolan soň tebigat bilen utgoşlugyň garmoniýaň tarapynda bolan soň Murad aga bilen düşünçde bolýar, bolor diýip. Minnettar Temur Serkerde.